2026-njy ýylda Lewapda 8 deshganyň açylmagyny garaşylýar. Degişli binalary bellenlen mökletini ýokary hili gurup ulanmagy bermek maksady bilen gurulşyk işleri ýokary depkinne alınıp barylýar. Bu barada Ministrler Kabinetiniň göçme mejlisinde vice-premier Anna Mehmedowyň hasabatyna bellenildi. Gurulşyk işleriniň hataryna döwletli etrawynyň dostlyk şäherine bilelikdäki Türkmen Gips Hojalyk Jemgyýetiniň gipsi kardon önümlerini önürýän zawodyň gurulşyk işleriniň ýokary depkinne alınıp barylýanlygy bellenildi. Häzirki wagtda Türkmenabat şäherindäki Niýazowadyň himiýa zawodynyň düzüminde ýylla 350 000 tonna superfosfat hemde 100 000 tonna ammonium sulfaty dökünlerini önürýän toplumyň gurulşyk işleri dowam edýär. Türkmenistanyň prezident hasabaty dinläp, dowam edýän işleri berk gözegçilikde saklamagy tapşyrdy. Sizi dünýäniň hemde ýurdumyzyň täzelikleri gyzyklandyrýarmy? Onu Türkmen portal bilen galyň. Bize agza bolmaklygym unutmaň.